Gepleyer Azatlyk Radiosu. Öňüňizde saglyk, hormatly dinleýijiler. Bugün 2023-nji ýylyň 13-nji maý, hepdeniň 6-njy güni. Hepdeniň jem programmamyzy dinlemäge çagyrýar. Onu Pragadak studiodan men, Ýogşan Anurwan alyp barýar. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Azatlygyň web saýtyny iň köp okulan habarlaryň başyny Gurbanuly Berdimuhammedow nirede diýen at bilen çap edilen habar çekdi. Şeýle-de 5-nji günnäki görkezlere görä Balkanyny soňky jaň dawaralarynyň öňüň özüni helaklan mektep okuwçysy. Köýtenlagyň Aşgabatdan gelen resmiýleriň din zalma üçin ýapylyşy barada habarlarymyz köp okurly. Bulardan başga Türkmenistanyny ýeňi gününiň bellenişi barada çap eden habarymyz. Türkmen medeniýetiniň gara gulpy açylmaýar diýen at bilen çap eden uly gowrumly synymyz iň köp okulanlaryň bäşligine girdi. Azat radiosynyň azathabar.com şeýle-de Türkmenistandaky pitikli beýlik web saýtlara Sayfon 3 proxy ulgamy arkaly bökdönsiz girip bilersiňiz. Munuň üçin proxy ulgamyny sayfon3.com ýagny p s i p h o n 3.com web saýtyndan kompýuteriňize ýa-da smartfonuňyza indirip gurnaň. Sayfon siziň internetdäki şahsiýetiňiziň gizlinligini ýokary derejede üçin edýär. Sayfon 3 arkaly Türkmenistandan günde 1,5 million gezek peýdalanylyp, ýurtdaky pitikli saýtlara girilýär. Sayfon 3 dowamly täzelenýär. Şol sebäpli ony p s i p h o n 3.com sayfon3.com web saýtyndan täzelep durmagy unutmaň. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleýijiler, hepdeniň jemini Türkmenistanyny togtudylýan dekolonizasiýa prosesi baradaky söhbet bilen dowam etdirýär. 1945-nji ýylyň 9-njy maýyna gazanylan ýeňişiň 78 ýyllyk münasibetli Moskwada geçirilen dawaralara gatnaşan Merkez Aziýa ýolbaşçylary Sewitiň dekolonizasiýa prosesi barada bir topar sorag döretdi. Yerli synçylaryň käbiriniň pikirine görä, soňky döwürde Türkmenistan bilen Russiýanyň arasynda gatnaşyklaryň has ýyzamlaşmagy, ýurduň ilkinji prezidentiniň gol çeken karary esasyny bellenen hatyra gününiň başga sene geçirilmegi. 2020-nji ýylda Aşgabatda Türkmenistanyny odal hiç wagt bolmadyk ýeňiş güni ýörüşini Sowet ýaraglarynyň maadamlanmagy ýurtdaky ümsüm dekolonizasiýa prosesiniň has aşak basylmak islenýändigini işaret etdi. Öňkü islerin çägini 1980-nji ýyllaryň ortalaryna başlanyp, gysga wagt dowam eden açyçanlykda çap edilen işler arkaly güýçlenen dekolonizasiýa ýa-da baknaçylygy ýok etmek prosesi uruş jenaýatlaryny aýplanýan Rus prezidentiniň Sewitdäki täsirlerini saklamak synanşyklarynyň arasynda udagy çekjege meňdeýär diýip Türkmen siýasatçysy Nurmuhammed Kanaw Azatlyk bilen telefon söhbetdeşligini aýtdy. 1970-nji ýyllarda Aşgabatda Maksim Gorky adyndaky Türkmen Döwlet Uniwersitetinde okan we professor Bäşim Şamradowyň 1920-nji ýyllaryň edebiýatyndan beren leksiýalaryny, professor Mehmet Durdy Anawurdowyň Türkmen medeniýetiniň taryhyndan beren leksiýalaryny dinleýän we häzir Ýewropa ýurtlarynyň birinde ýaşaýan türkmen edebiýatçysynyň Azatlyk bilen anonim söhbetdeşlikde aýtmagyna görä, Türkmenistanyny dekolonizasiýa meselesi Moskwanyň Ukrainada başlanan uruşy we Kremliň Aşgabada ýetirýän täsirleriniň güýçlenmegi sebäpli ýene bir gezek gün tertibine gelýär. Onun pikirçe, Seyitmurat Ögözbaýewiň 1920-nji ýyllaryň ortasynda çap edilen taryhy gönübek eseriniň Türkmenistanyň garaşsyz ýurt bolmagynyň çäginde sahna eserine öwürilip, türkmen tomoşaçylaryna ýetirilmegide. Türkmen taryhyna şol sanyny gadawa duruşyny,
Göktepe şunu degişli başga dillerde ýazylan zatlaryň terjime edilip türkmen medeniýetine ýyly ýetirilip başlanmagda şuňky gurrun edilýän dekanalizasiýa prosesiniň bir bölegi boldy. Emma bu proses resmi taýdan garaşsyz ýurt bolan Türkmenistanyň ýolbaşçylarynyň ol ýa-da beýleki döwürde eýlen siýasy pozisiýalar zerarly 30 ýyldan gowrak wagt bökdülýär diýip Aşgabatly edebiýatçy aýtdy. Dekolonizasiya prosesiniň ýokary derejeli ýolbaşçylar tarapyndan bökdülmegi synçylaryň köpüsiniň pikirine görä koloniýa döwrüne ornaşdyrylan agylyk siýasatynyň şol sany uly gyrgynçylyga getiren urşuň hem aklanmagyna hyzmat edýär. Facebook ulanyjylarynyň käbiriniň ýeňiş gününiň öňünden türkmen aýallarynyň frontu kömek üçin bary ýogyn ýygnap berişine bagyşlanan kartinany paýlaşmagy, beýleki wirleriniň Stalin bolmadyk bolsa beýik ýeňiş bolmady, ýeňiş näme, hatda urşuň özi bolmady diýip ýazmagy bu prosesiň iki tarapyny görkezýär. Ikinji tarapdan 1980-nji ýyllarda iň tanymal türkmen sowet şahyrlarynyň biri bolan Gurbanazar Ezizowyň uruş temasyndan ýazan owadan goşgularyny ýa tutan adamlaryň käbiri Russiýanyň Ukrainada alyp barýan uruşy bilen baglykda 1941-1945-nji ýylyň uruşuna edebiýatda sunatda hem täze göz bilen gaýtadan seretmek zerurlygyny ýatlatdy. Şu aralykda döwlet başçysyny Serdar Berdimuhammedowyň 8-nji maýda garaşsyz hemişelik bir tarap Türkmenistanyň halkyna ýüzenip çap eden gutlaw hatyna 1941-1945-nji ýyllaryň dünýä taryhyny ören pajygaly, gan döküşükli, jebir jepaly döwür hökmüne girenligi resmi derejede boyun alınny. Şeýle-de gutlawda 20-nji asyryň ýowuz uruşy, ören agyr döwür, ýürek bagyry paralayjy, agyr döwür diýen ýaly söz düzümleri ulanýar. Ýöne türkmenler üçin diňe ikinji jahan uruşy däl. 1873-nji ýyldaky Gazawat uruşyda 1879-1881-nji ýyllardaky Göktepe uruş hem ýowuz bolupdy. Bu uruşlaryň birinjisinden soň paşa goşunlarynyň salgydyny üzmek üçin öýlerine näme bolsa ýygnan, şaý seplerlen aglap hoşuşan türkmenler soň Gazawat kyrgynçylygyna sedewar edildi. Göktepede bolsa çiýişen jetetleriň barmaklarynaky, goşorlarynaky ýüzükler, bilezikler wagşylarça goparyldy. Kolonial tarihçilerin Türkmenistanyň Russiýanyň düzümine zor bilen birikdirilmegini aklap öz sözlerini çar tarapdan edilýän çoluşlaryň soňlanmagy bilen delillendirmegine garamazdan türkmenleriň Rus agylygyna ýaşamagy, olary ilki bolşewik kyrgynçylyklaryna ýa aralsaýyşlaryna, soň beýik watançylyk uruşy diýilýäniň kyrgynçylygyna sedewar etdi. Elbette basylyp alınan azlyk halklar basyp aljy güýçleriň uruşuna bütün tarih boyu öň hatarlara sürülipdir we agyr ýetki çekipdir. Emma gan bilen gazanlan ýeňişleriň esasy at awry hemişe agylyk edýän milletlere berilipdir. Bu 1941-1945-den soňam şeýle boldy. Eger türkmenler käbir beýlik halklar ýaly öz kolonial geçmişlerini täzeden seredip bilen bolsadylar, buny gün 20-nji asyryň ýowuz uruşy, ören agyr döwür, ýürek bagyry paralayjy, agyr döwür diýilýän uruş barada has anyk has dogruçul gurrun etmege taýýar bolardylar. Emma bu taýýarlyga esas boljak taryhy makalalar, analizler, filmler ýeterlik ýazylmady, çeper eserler döredilmedi ýa-da döredilse-de dürli sebäpler esasyna çap edilmän galdy. Şol bir wagtda bu ýerdäki esas sebäp hemmeleriň ýadyna bu Sowet halklary diýilýänleriň ýüregine ornaşdyrylan gorky döwlet terrory bilen bagly. Gysgaça aýdylanyna ilki imperiýanyň, soň rewolýusiýanyň öz çağalaryny iýmegi SSR-iň bütün ýylatynyň 3 kategoriýa tutsaglary, derňi wassanaklary we guman edilýänlere bölünmegi şu wagt üçin öz netijesini berýäni meňdeýär. Gepliyar Adatlyk Radio hormatly dinleyijiler, siz biziň Türkmenistanyny dekolonizasiýa prosesiniň togtadylşy baradaky söhbetimizi dinleýärsiňiz. Beýleki Sowet halklaryny bolşeýaly türkmen edebiýatyny hem uruşy ideallaşdyrýan bir taraplaýyn ýa-da ýarym hakykat toslama görnüşini beýan edýän eserler döredildi we olary eser darganynyň soňam täzeden başga göz bilen seredilmedi. Belki de şu sebäpden Türkmen prezidentiniň ýokarda ýatlanan gutlagyny ören pajygaly, gan nöküşükli, jebir jepaly uruş baradaky azy, üstörtülüp saklanýan hakykatyň düýüp ödenine ýa-da olurşa alyp gelen sebäpleri türkmen medeniýetine tas düýüpden aralaşylmady. Ikinji bir sebäp bolsa Berdimuhammedow bu gutlagyny çap edeninden bir gün soň Moskwa baryp uruş şenaýetçi hökmüni tutsak edilmegine garaşylýan Vladimir Putiniň ýolbaşçylygyna geçirilýän ýeňiş gün dawaralaryna gatnaşmaly. Yerli synçylaryň biriniň sözü bilen aýdylsa, Türkmenistanyň üstüne 150 ýyl mundan öň awanan Rus howpy heni sogulmandy.
1941-45-nji ýyllaryň urşy we ol urşuň çeper edebiyatda hususan poeziyada beýan edilşi barada gurrun edilenine şahyr Gurbannazar Eriýewiň uruş temasyndan ýazan ören öz boluşly näzik goşgulary ýada düşýär. Şol wagtda uruş veteranynyň oglu bolan şahyryň bu uruş barada gyljyň tyganyň üstünden ýören ýaly ören terasap bolanlygyny, siýasata aýdan ören dürs bolmagy çalşanlygyny boyun almaly. Ol 30-njy ýyllaryň wagtçy şahyrlarynyň ýöntem goşgularyny gülnýän wagtynda hem şeýle siýasy dürtlük görkezip, ol goşgularyň görüş üçin ýazylanlygyny öňe süripdi. Wagt bolsa Eriýewiň uruş temasyndan ýazan goşgularynyň her biri barada aýratyn gurrun edip bolardy. Belki geljekde muňa mümkinçiligimiz bolar. Sebäbi olar uruşa gatnaşan türkmen şahyrlarynyň ýazan goşgularyndan has başga. Mysal üçin onuň düýüşler goşgusyny ölen sallatlaryň düýüşini geçen uruşdan gaýdyp gelýänini gaýdylýar. Şahyryň barlady Kenoni 41-de ýolladyň öýlä. Uruş, gödök sallat, aýakda gabarçak maňraýyna der. Uruş gidip otyrdy. Uruşa ýölenme, ýok bolýar eneler, ýok bolýar arman. Sallat ýüregi, asa turagy, bir dosy Kiýewde ýazyldy ýere. Gelin özümizi köşeşdirmäliň ýaly goşgulary bir döwür türkmen şygyryýatynyň jan köýerleriniň gowy görüp elden düşürmän okan eserleri boldy. Emma Eriýewiň döreden döwrüne gurrun edilýän uruşa gatnaşan, tyýlak kynçylyklar gören 37-38-nji ýyllardaky arasalaýyşlar, basmaçylyk diýilýän döwür, gökde purşy barada bilýän, gurrun berýän adamlar has känni. Herhally Anul Kekilwanyň düşen gününe düşmejek bolsaň, bu wakalaryň hiç birine Sowet ideologiýasynyň ruhsat berýän çygyryndan çykyp, başga göz bilen köp taraply teredip boljak däli. Şonuň bilen bir wagtda Eriýewiň uruş barada ýazan üýtgeç goşgulary belki-de front çykakynyň ýa beýleki veteranlaryň beren gurrunlarynyň täsirleri netijesinde şahyryň Sowet metduatyny aýdylmaýan hakykatdan gowy sarsanlygyny habar berýär. Kär Rus ýazylaryndan tapawutlykda Eriýewiň we beýleki türkmen dörejileriniň 2-nji jahan uruşynyň elkençlikleri we bu uruşdaky kommunist jinayatlary hakynda ýazyp aýdyp bilmezliginiň esas sebäbini edebiýatçylaryň käbiriniň pikirine görä türkmenleriň Russiýa bakny ýapça bolup ýaşamagyndan gorkmagyndan gözlemeli. Elbette Rus dilindäki edebiýatda we sanatda hem uruş hakykaty köp derejede ýergiderli galplaşdyryldy. Emma SSR-iň ilkinji we soňky prezidenti Mikhail Gorbaçowyň üýtgedip gurmak açaçanlyk siýasaty ýurtdaky gadagan temalaryň, şol sanat taryhyň ak tegmilleri diýilýänleriň hem üstüne açdy we Rus diline ozal mümkin bolmadyk onlarça kitap, ýyllarça makala, şol sanly uruşa gatnaşan adamlaryň ýatlamalary, tarih dokumentler, çeper we dokumental eserler synlar çap edildi. Şeýlelikde gysga wagtda ýeterli edilen gymmatly maglumatlar ozal hiç bir jähtden sonra wasyny alyp bolmajak beýik watançylyk uruşynyň hakykatda diňe Hitlerçi Germaniýanyň başlan jinayatçylygy däldigini, bu ýerde ähli ýurtlaryň proletarlaryny birleşdirmäge çagyran bolşewikleriň hem az rol oýnamagyny aýan etdi. Haýyp geçmişe täze göz bilen seretmek milyonlarça adamyň söwüş meýdanlaryna gyrylmagyny, maýyp bolmagyny, tiýildi horlanyp ölmegini, maşgalalaryň dargamagyny, çağalaryň ýetim galmagyna getiren görülmedik derejede gymmat düşen ýeňşiň hakyky bahasyny açyp görkezmäge uzak ruhsat berilmedi. Hasanygy ozalky KGB ofiseri Vladimir Putiniň häkimet başyna gelmegi 20 milyonun gowrak Sowet raýatynyň ölümine sebäp bolan ikinji jahan uruşynyň şol sany Sowet repressiw dolandyrşynyň beren azy durmuş tapaklarynyň gaýtadan özleşdirilmegine, gaýtadan böwet basylmagyna sebäp boldy. Sowet Soýuzynyň dargamagyny geçen asyryň iň uly geosiýasy betpawçylygy diýip atlandyran Putin Stalinçiligi aklamak, Gyzyl goşun bilen bagly oňoýsuz faktoryň üstüne örtmek we 1941-1945-nji ýyllaryň uruşyny gazanan ýeňişi şöhratlandyryp Russiýanyň halkara arenasyna ýitiren awraýnyada täsirlerini dikeltmek üçin köp tagalla etdi we Sowet ýyllaryna Gyzyl meýdançada geçirilen uly tutumly harby parady hem gaýtadan ýola goýdy. Ýöne şu ýylyň 9-njy maýyna geçirilen parad Moskwanyň Ukrainaga garşy alyp barýan agressiw uruşynyň fonuny, Russiýa ýaragynyň şöhratyny däldi, ejizlenligini görkezen ýaly boldy. Şeýle-de Russiýada eglan edilen harby mobilizasiýa sebäpli ýurtdan gaçan adamlar Putiniň faşistik Germaniýa garşy alınıp barlan 4 ýyllyk görüşüň hatirasyny milli buýsanjyň aýrylmaz bir bölegine öwürmek finansynyň o diýen netijeli bolmanyny aňladýar.
ikinci tarapdan Moskwanyň Ukrainada alyp barýan urşy olar Sowet Soýuzynyň düzümine bolan we 1991-nji ýyldan bäri öz başdak, garaşsyz bolan ýurtlaryň egerde hakykatdan hem öz başdak bolmak ýa-da öz ýurtýarly ýurt hökmündäki orunlaryny pugutolandyrmak, dünýäniň beýleki ýurtlary şol sanyna Russiýa Federasiýasy bilen deň derejede öz milli bähwitleri esasynda gatnaşyk etmek isleýän bolsalar taryhda bolan zatlara täze garaşsyz garamagy öwrenmeligini görkezdi diýip anonimlik şertinde urlaşan türkmen edebiýatçysy aýtdy. Şeýle-de sosial mediada her ýylyň 9 may bayramçylygynyň öňünden paýlaşylýan başgaça pikirleri, tarih wakytlary, rus diline we beýleki dillerde çap bolan ýatlamalary, boyun alyşlary türkmençe terjime etmek işi ýola goýulsa bizdäki dekanalizasiýa prosesine uly kömek bolar diýip türkmen edebiýatçysy pikir edýär. Mysal üçin türkmen şahyry geçen urusda ölen etgirleriň düýsünde gaýdyp gelýändigini ýazan bolsa, Bulat Akujawy özüniň urusdan ömürlük yaralanandygyny, sindem düýsünde wepat bolan ýoldaşlaryny görýändigini, urusy ýigrenýändigini ýazypdyr. Dogry, Akujawy ýaly özüniň gorky imperiýasynda, Gan imperiýasynda doglandygyny düşünýän we muny açyk aýdyp bilýän dörediji hiç wagt kän bolmandyr. 1992-nji ýylda Stolitsa jurnaly biziň ýurdumyzyň iň aýalgan spetbagçylygy nämedi diýip soranda, aýdymçy şahyr biziň tebigaty garşy, tebigatyň we taryhyň akly kanunlaryna ters gelýän jemgyýet gurmagymyzda we oňa özümiziň düşünmezligimizde diýip jogap berdi. Şeýle-de ol bu betbagçylygy sindem hakyky derejesinde düşünilmeýändigini aýdypdyr. Şahyryň sonda welilik bilen nyktamagyna görä, biz ozalym bolşumyz ýaly adam şahsiýetini tiýlemagy basarmaýarys. Onda durmuşyň ýokary gymmatlygyny görüp bilmeýäris. Özüm bularyň ählisi biziň ganymyza tiňýänçä hiç bir zat üýtgemez. Bolşewizm psihologiýasy bizi we biziň çağlarymyzy mundan aňryk hem ýok etmegini dowam etdirer. Biz diňe gary günüň görüsini görýän gullar däl, eýsem özleriniň gulçylygyna buýsanýan professional gullar diýip Akujawy aýdypdy. Beýleki bir intellektual urus veterany, 50-den gowrak kitabyň awtory, ýüze gola ýaşan Daniel Granin bolsa, 1956-njy ýylda ilkinji gezek daşary ýurtda bolşuny hiç wagt ýadyndan çykarmajakdygyny, SSR-de özüniň nähili tamsyk ornunda goýulyşyny düşünüp ank bolandygyny ýazypdyr. Ýene bir intellektual Georgi Burkov 1953-nji ýyldan 1990-njy ýyla çelini ýazan we ýoğulundan soň çap edilen Gizlin gündeliginde öz ýaşan ýurduny nazarda tutup, biz professional agressorlar we sindem dünýä agylygy pikirinden el çekmedik. Ýöne onu sadece dünýä revolýusiýasy diýip atlandyrýarys diýipdir. Onuň pikirinçe biziň ählimiz konslager çeperhöwüsçüleri bolup durýar. Şeýle-de Burkov meniň watanym ýok, sebäbi ol gulda bolup bilmeýär diýipdir. Ösmedik we ortaça adamlar ullakan bir ýurdy terror etmegi hemde talamagy dowam etdirýärler. Olar özlerini kıvapdas canavarlar köpeldiyarlar. Bu betbagçylyk diýip tanymal Sowet aktyory Nurwatly berkitmek we bu göýbermek usulynyň halky uzak wagtlap oýnamagy mümkinçilik berjekdigini aýdypdyr. Ýöne Putin ozalky Sowet liderlerinden tapawutlykda bu göýbermek, ýagny adamlaryň öz pikir garaşlaryny belli bir derejede aýtmagyna mümkinçilik bermek usulyny ahyrynda doly reddetdi we Nurwatly has bir towlamak ýoluny saýlap aldy diýip ozalky diplomat Viyana'da ýaşan türkmen aktivisti Nurmuhammed Hanamow azatlyk bilen telefon söhbetdeşliginde aýtdy. Onuň pikiriçe bu ýagdaý Merkezi Aziýa ýurtlarynda sol sandy Türkmenistanda başlanan dekanalizasiýa prosesini ýyza çekýär. Hormatly dinleýijiler, siz biziň Türkmenistanyny dekolonizasiýa prosesiniň togtulşy baradaky söhbetimizi dinleýärsiňiz. Şu aralykda Türkmenistanyna bolmasa-da Merkezi Aziýanyň beýleki ýurtlarynyň käbirine Sowetiň dekolonizasiýa prosesi, Sowet taryhy we medeniýeti bilen baglanyşyga täzeçe seretmek we Russiýanyň täsirlerinden çykmak barada barhakän gurrun edilip başlandy we bir türkmen synçysy hem öz pikirini metduatda açyk aýtmagy başardy. Aşgabatly garaşsyz warlygçy Rustam Muhammedowyň pikirçe, Türkmenistanyny baryp 90-njy ýyllarda Prezident Sapar Muratniýazyň döwrüne ýola goýulan şol bir siýasat dowam etdirilýär. Ýagny gadaply awtoritar dolanýar käbir temalaryň şol sanyny dekolonizasiýa temasynyň gadaganlygyny saklaýar.
Şeýle dol soňky döwürde Türkmenistan bilen Russiýanyň arasynda gatnaşyklaryň has ýygjamlaşanyny görkezýän ýagdaýlary ünsçekkä. Yerli synçylaryň käýriniň pikirçe Saparmurat Niýazow döwrüni Göktepe galasynyň ýykylan gününe 12-nji ýanwarda bellenip başlanan hatyra gününiň soň Gurbanuly Berdimuhammedow tarapyndan oktýabr aýyna geçirilmegi we türkmenleriň rus waswalçylaryna garşy alyp baran goranç söwüşleriniň türkmen medeniýetyny asla agdalmazlygy Türkmenistanyň 90-njy ýyllardaky dekolonizasiýa meýillerinden ýa-da çekilýändigini aňlady. Dekolonizasiýa Wikipediýanyň düşündirmegine görä kolonializmi, imperiýaçy ýurtlaryň daşary ýurtlarda köplenç basylyp alynan topraklarda gurulan hökümdarlygyny ýa-da saklanyp galýan agalygyny, baknaçylygy ýok etmek bolup durýar. Dekolonizasiýany öwrenýän alymlaryň käbiri bu meselede esasan koloniýalardaky garaşsyzlyk hereketlerine we global kolonial imperiýalaryň dargamagyna üns berýärler. Emma Türkmenistan ýaly ýurtlarda ornaşdyrylan gorku watyr hatda iň öňde barjy hasaplanýan ýazy şahirleriň, sungat wekilleriniň we alymlaryň hem kolonial siýasata tabyn bolup bütün ömrüni basyp aldylara hyzmat etmegine, öz ömrüniň we işiniň manysyny agalyk edýän gatlygy yaranmakda görmegine sebäp bolýar diýip synçylar aýdýar. Hormatly dinleýijiler, eýsem bu mesele boýunça sizden nähili pikir garaýşlar bar. Bize bu arada ýazyp da, telefon edip de öz pikiriňizi aýdyp bilersiňiz. Azatlyk Radiosu YouTube'da. Azatlyk Radiosu'nun YouTube sahypasy Türkmenistan'dan, halk içinden habarçylarymyz we okuwçylarymyz tarapyndan iýerilen video ýazgylar arkaly resmi metbuatda beýan edilmeýän halk durmuşynyň öz boluşly bir çeşmet hökmünde döredildi. Biziň sahypamyzy YouTube'un gözleg bölümine Azatlyk Radiosu, Azat Habar, Azatlyk Online, Azatlyk TV sözlerini ýazyp tapyp bilersiňiz. YouTube'da Azatlyk Radiosu'na tomoşaçy bolmagy, goldowçy bolmagy hemmeleri çagyrýarys. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleýijiler, hepdeniň jemini Türkmenistanyny hökümet we ýokary gatlaw üçin aňsat. Ýöneki adamlar üçin barha kynlaşýan toý meselesi baradaky söhbet bilen dowam etdirýäris. Yerli synçy Türkmenistanyň ykdysady kynçylyklaryň öýlenjek, durmuşa çykjak ýaşlaryň öňüne keseren iň uly päsgelçilikleriň birine öwürlenýäni, pulsuzlygyň olary maşgala gurmak, toý etmek arzularyny barha köp çylaglap saklamagy mezur edýändigini aýdyp azatlygy göwrümli hat ýazdy. Onuň sözlerine görä, Türkmenistanyň soňky döwürde ýaşlaryň baş birikdirmek, toý etmek hemde maşgala bolmak, soňra maşgalany ekläp saklamak, çağalaryny döwrewap bilim bermek mümkinçiligi ykdysady kynçylyklaryň barha çuňlaşmagy bilen gitdigiçe adalýar. Şol wagtda azatlygyň dürli çeşmeleriniň berýän maglumatlaryna görä Türkmenistanyň ýokary gatlygyna degişli adamlaryň çağalary ýyly gödedip, ullan uly toý tutmakda ýarış gurýarlar. Ýöne bu ýyl toýlar ýylatyň aglawa köpliginiň juda garyp düşmeginiň fonuny ýurtdaky bagtly ýaşlar kartinasyna öwrülip bilmeýär. Soňky döwürde metbuatda peýda bolýan bildirişler bolsa, orta gatlygyň arasynda hem toý mekanlaryny uly ýa ortaça toý tutjak adamlaryň adalynyny işaret edýär. Türkmenistanyň ýyşsizligiň hakyky meçhurlaryny görkezýän statistika maglumatlary el ýeterliler we ýaşlaryň durmuş gurmak, maşgala bolmak mümkinçiliginiň soňky ýyllarda ne derejede adalanyny anyklamak üçin sosial barlyg ýa pikir sorama geçirmek mümkinçiligi herlikçe ýok. Ýöne synçy soňky ýyllarda toý etmäge gurbat çatmaýan ýaş ýigitleriň sanynyň görnetin köpelenligini öňe sürýär. Mundan başga, howsarlarynyň kömegi karl kol bilen toý eden ýaşlaryň hem ýyşsizlik, pulsuzlyk sebäpli aýrylýan, durmuşlaryny ödýän. Eger çağalary bolsa, olary ataly ýa eneli ýetim goýan halatlary öňkü ýyllar bilen deňeşdirilenine has köpelli. Muny görmezlik mümkin nädip howpsuzlyk aladalar sebäpli adynyň aýdylmazlygyny soran synçaýdy. Onuň ananjyna görä, bu ýagdaý metbuatda wagt edilýän maşgala gymmatlyklaryny gowy oşan goşmaýar. Hökümet ýylatyň iş, durmuş şertlerini, sosial
gorogullygyny, çağalara, enelere, mätäç maşgallara berilýän kömegi düýpli goglandyrmasa, zähmet migrasiýasynyň her kýaly köpelen ýagdaýyna Türkmenistanyň gelýän ýyllarda çyňlakay demografik çökgünligi düşmegi mümkin diýip synsaýdýar. Ýaşlaryň durmuş kynçylyklary we olardan olmaly çağalaryň sanynyň ýyl-ýyldan azalmagy soňu bilen ýurduň demografik ösüşinde has ýeti duýular diýip ol bu aladanyň odol Saparmurat Niýazow döwrüne giň eran neşekeşlik, neşe gaçakçylygy sebäpli 2007-nji ýylda häkimet başyna gelen Gurbanuly Berdimuhammedow tarapyndan hem bildirilendigini belledi. Ýöne türkmen häkimetleri ýurtda neşekeşligiň giň eramagy hemde türme tutsaglygyny hökm edilýän adamlaryň görnetiniň köpelmegi bilen dören maşgala meselelerini hiç wagt açyk boyun almady. Durmuş toýlarynyň harajatlary gazanç etmek mümkinçiliklerinden köp bolan soň her ýaşlaryň köpüsi öýlenmäge, toý etmäge kän gyssanmaýar. Sebäbi häzir ortaça diýilýän durmuş toýuny tutjak bolsaň hem adyndan 200 000 manada golay harajat çykarmaly. Ödem bu harajaty köplenç diňe oglan tarap çekýär diýip synsaýdýar. Aýdylmagyna görä, öýlenjek ýygyň gyýyň maşgalasyna tölemeli galyňy ýa-da süýt haky puly adyndan 40 000 manatdan başlanýar. Eger gyýy ýokary bilimli bolsa, onuň bahasy 60 000 manada senligi ondan hem ýokary galyp bilýär. Bundan başga, oglan tarapy gyýyň egneşikleri, altyn şaý tepler üçin hem 30 000 manatdan gowrak çykdagy etmeli bolýar. Ýöne hat ýadan synçynyň we beýleki çeşmeleriň aýtmaklaryna görä, toý etjekleriň ýene bir uly çykdajy toý mekanlary bilen bagly. Toy mekanlaryny bal toyuny tutmak üçin tölemeli pulun muktary 2014-nji ýyldan başlap täze düzgünleriň girilmegi bilen has köpelli. Bir öýlenýän oglanlara düşýän agramy has agraltdy. Emma häkimetler bu urdaky biýdüzgünçilikleri asla seretmeýär diýip synsaýtdy. Onun sözlerine göre 2014-nji ýyla çenli öýlenýän ýygyň enata ýa-da howsarlary toy saçaklaryna goýuljak zatlaryň ähletini, naharlary, suwlary, miweleri, süýji kökeleri toy mekanyny getirip beripdir we toy mekanlarynyň wezipesi saçaklary bezäp toy sowmakdan ibarat bolupdyr. Emma ýagdaý düýüpden başga we ol toy tutýan maşgallaryň peýdasyna diýip boljak däl. Häzir toy mekanyny durmuş toyuny tutjak bolýan maşgaly toy mekanynyň eýesi ýa dolanyrjysy bilen gürleşip toýa çağırıljak adamlaryň anyk sanyny aýtmaly we her adam üçin 150-200 manatdan pul geçirmeli. Ýöne bu tölege mehmanlaryň içjek alkoholly içkileri girmeýär. Olary toy edýän maşgala satyn almaly we toy saçagyna getirip goýmaly bolýar. Toy mekanlarynyň işgärleri toy stollaryny her türlü suwlar, miweler, garwany realdatlar bilen bedeýär. Mehmanlary 3 türlü nahar çekýär. Toy saçagynyň mümkin bolýuça gowy edilmegi toy tutýanyň çykdajasyny, toy mekanlarynyň bolsa girdejisini artdyrýar diýip synçy hatyny dowam etdirýär. Onuň tasdiklamagyna görä, mysal üçin aýdylsa, her toýa oglan tarapyndan 250 we gyýy tarapyndan 250 çemesi mehman çağırylýar. Egerde toy soruny baý etjek bolsaň, her adam üçin 250 manat tölemeli. Ortaça stol üçin her adama 200 manat tölemeli. Toy mekanlaryna stol bedegleriniň iň pes üçin adam maşyny 150 manat geçirmeli. Şeýlelikde ortaça toy etjek bolsaň, toýa geljek 500 mehman üçin 200 manatdan töleseň, toy mekaniýa kafe üçin 1000 manat geçirseň, öz alyp gelen alkoholly içkileriň bilen 10 000 manat töweregini çykdaj edýärsiň. Toyda kesilýän 5 gatly tortuň wagty 2000 manat. Toy video ýazgy edýän kameraça 1000 manat tölemeli. Gelin köýnegi, aýdym saz topar üçin çykarylýan çykdajylar hem azal. Agryňa çydasaň 1000 ýaşa diýilen bolýar diýip synçy bu ýagdaýlaryň inni jemgyýetde barha köp mesele döredýänligini öňe sürýär. Türkmen medeniýeti ýaşlara döwlet tarapyndan uly kömekleriň berilýänligini, bagtly ýaşamak üçin ähli şertleriň bardygyny tekrarlaýar. Emma synçy bu aýdylýanlaryň kän ýapa degmeýänligini aýdýar. Döwlet durmuş gurýan ýaş maşgallary 3 ýyllyk möhlet bilen 2000 manat pul berýär. Bu jagal pul olaryň nämesine ýetsin diýip synçy soraýar we ýylatyň aşa garyplaşmagy ýa-da toy harajatlarynyň köp adamyň mümkinçiliginden ýokary bolmagy ýurtda durmuş toýlarynyň barha az tutulmagyny getirýär diýen netije gelýär. Egerde Türkmenistanyň iň az zähmet takýady aýlyk 1500 manat bolsa, toy etjek adamlar iýjeginden, geýjeginden kesip näçe ýyllap pul toplamaly ýa-da näçe ýyllap bergilerini özmeli.
durmuş toýlary bolmasa Türkmenistanyň ýylaty nädip köpelmelip synçy azatlyga ýazan hatyny sonra bilen soňlapdyr. Hormatly dinleýijiler, eýtem bu mesele boýunça sizden nähili pikir garaýşlar, teklipler bar. Bize bu arada ýazyp hem, telefon edip hem aýdyp bilersiňiz. Tekliýär Azatlyk radiosu. Hormatly dinleýijiler, şunun bilen hepdäniň jeminiň soňuna geldik. Gepleşiklerimizi dinleýäniňiz üçin köp sag bolun. Belki de has köp dinleýije ýetmek üçin onu paýlaşmagy, like koymaňyzy, öz pikirlerinizi komment, tesbir görnüşünde ýazmagy hem haýyş edýär. Şeýle-de özüňizi gyzyklandyrýan temalar bardy, habar bermeňizi soraýar. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmak.